ne diýär şeýle tapdyr ho. Maňadan andyrla kakı. Mekan, dinmi? Ça der bilerler. O çağlar var mı aklına hepsi de yaşlıları. Bolmanam bir de berekeli aýdylysy ýokla. Şolara öýde seredilýän däldir, he? Vah, gelmeyeceğim, men başka rahat diyecek boldum. Siz şulara çıdayanlığı da berekerler diyecek boldum. Düzet ho uğrumu. Vay! Mur näet düzeltmeldigini bilýäne. Ene sana gıdık kızlar. Han aysana, düzelirler şunu. Haçanı mer aýdyp berme. Gulpokkulca bir yerin alıp bermeli mi o? Baý dedelere. Yine başladın mı? Bana hiç de gerek gel. Onsuz da bana içme diyorlar. Can yenece, düşünemeyin yerdeyim. Vay işini içmem için anladı gelin. Haçan açın men sen üstü başına seyret bermeli. Kıyın olayan orada öldüm seyredeyim. Yine öylüm mi? Onun niyeni vururum öyle aray? Bayım diyor şu. Haçana seni tarlak gidersin yani. Hava haçan açını. Men o kol gelini tak koydum. Adam eli can. Ata Uğraşın ne mi? Qaysi gazetden ýazgy? Nefer, yaşlar gazette. Bilýän, gowar okuyan gazetinde şo. Asy o ýerde köpden beri işleýän. Bir ýyldan beri. Üniversitet oturam taşa taýdy işleýän. Dogrudur. Siziň adyňyz näme? Gülcemal. Gülcemal. Siz ýaly Gülcemal gyň. Men bilen söhbetdeşlik etsen äli bol. Ay, siz bilen eminlik gereklerde söhbetdeş bolayar. Ay menem köpden beri işläp ýörüm berdi. Atlar bar, atajandan kendim mesem ada bilem o. Ýöne on küçükdi de. Ona gowat duşdy. Ine menem gowtay taýarlap berdi şu an. Maňa siziň ýolbaşçylygyňyň saly beren atajanma. Şu gerek şoň bilen söhbetdeş gerekmeli. Hani atajan işleýän ýerine ýetem bakma. Ne yettik? Atacan armada. Var oğlu. Merdan keyfine mi? Ay keyfine olur yani hem iyi sıra adam ama yine şu gibi başlığı versen yanına. Özüm gazetten gelip dur. Sen bilen in öktü. Seysek bini sekvetleşik geçecek diye. Ay önüne yanlış geliptirler. Men öktü değil mi? Hadi onçasını düşünsersiniz de. Mene gittim. Sağ olun. Doğru, doğru. Bağışlan, söhbetdeşliğe başlayalım mümkün olsa. Ne mi arada? Ne mi arada olsun, at var arada. Ne mi vurun geçecek bunlar var arada? Aydar adat kendine sizde. Mene vaktim yok. Atımdan keyfi yok. Şoň üçin şo gurrun soňy däýella. Atymam biraz gezdirip gelmesem bar seslerini bir derek bolýar da. Onu boşaşoň soňa jaňlaşaýalyň. Ene şu ýerde men ähli salgylanma. Bolýar şo tak goýaýyn. Häzir alaryn. Onu hökman jaňa da görüm. Men ýakyn wagtda siz bilen söhbetdeşligimi çap etmeli. Bolýar şuny aşan boşap jaňa däýär. Bor, sağ olun. Sağ olun. Dur. Näme boldy? Atajan kaka,
Aytsan ol men urýar. Sen ullukan uluna bu jigiriňe gaýtamyny gowramaly näme sen? Oňa birinji aşýar. Alya, ol meniň galamny aldym bolýan, ol meni urdy. Şeýlemi? Bilmi. Dur. Sana kalam gerek bolsa men sana erti bir guty kalam alyp bereň. Bolýarmy? Bolýar. Wa, erti men täze galam bolýar, aky konu galam bolýar. Bolýar bar men galam alaýsyny. Gerekkä. Özüň ýan gerek. Dur. Kalam şu şey boşup bermey. Bulara ne yapçı da gelmeyece? Näme bolla? Bulara ne yapçı da yani? Har bu nettik çağalar bağı yok mu? Bugün deyin şuna. Ondan iyilenken kara o çağımı diyor. Biri birinden akıllı. Ya doğdum ben şuna din canma yok da bunu ha? Birmeler süyecek mi? Gelince nakar var mı? Var. Ölmü yani. Yok men häzir barýan goýup berjek. Ağabey, başka işgalan näler? Vay, maňa şular ýarda tapdan başga zat gerek däl. Näme süýt köşükmüş? Jan geldi menem aldım. Vay, Gülcemal, men sen doglanyň wär tanaýana. Sen bular ýaly ýagdaýyň men birinji gezek görýän. Dogryň aýt, sen agatly şazada duşdyň gerek. Bildim diýäýdi. Ene Can, şu gedek bilmeňe garasyndan geçmediň. Ýöne atly ýere çalaraçyk dogrum. Ana, aýdyp başlady. Aýdar ýaly zat ýokla berdi. Atpa dämi? Vay, bollu da onu. Atpa bolsa bir yerlerde şazada da vardır. Vay şada da olaşyny. Ola barp ýatan honnamsa goppam. Ödem ýalançy. Şadadalar beýle bolmaýar. Be, doguncuğum, o zatlar hiçle. Biz onu terbiyeler. Onna da sen eline düşse onu yola salar. Ayda gıyt kim ol? Ayda. Indi maňa hemme zat aýdaýmasam günüňe goýmaz. Aýtdym men işden makala ýazmak üçin atçylyk toplumyna uratdylar diýip. Ana şol atyň seýsi bilen gürrüňdeşlik etmelim. O da honnun wärsi bolan ola. Way şu wagt işim ma soňala aýarlaýan ola. Ödem akşam hökman jaňa dernidi. Indi jaňam ýok beýlekem. Şonsuda makalam giýjägäle diýip börnün olam şeýtdi. Şolar ýalara dan atamynan ýalar. Wy, bollumy? Gyzyklam däl eken. Bolýala, men gyzyklyrak edip nahara seredeýin. Başla, sökütdeşlige başlaýalım mümkin bolsa. Aýdar zat kändir sizde. Ana hökman jaňa da görüm. Men ýakyn wagtda siz bilen sökütdeşligimi çap etmeli. Bolýar şu naşan boşap jaňa da. Ene şu ýerde men ähli salgylanma. Gellice. Aa! Gök çalar gördün mü? Şunu denk gelelim mi? Gök çalarım. Oo.
Vay, men onu yumana koydum, sen onu yudiydin ha. Oň jüýsüne hiç ýerde çykmadymy? Vay, cüvüsün men bağırlamadım. Ya bağırladım mı? Ya bağırlamadım. Ya bağırlaydım mı kamay? Bağırladım. Bağırlamadım mı etken? Vay kıydım, Atacan kalkına bir zat bolmak gerek mi? Olmadı ama şeyler. Cüvüsünde bir zat kalıptır mı neylim? Benim onu yumağa koyayımdır mı? Vay. Şu eder çapulda Melehan yer almasa zat bilmedi. Ben näme şu eder galyrja oýdan bagajam. Inta irek diýer. Howluk mu diýer? Bu ýoksa da araky habarçygy bilen gurrunçy gedip bildiňizmi? Öýde owdanjy gydek. Mene oýsam bermänim. Oğdan orada oğdanlar. Şolar ýaly şunça wagt gurulşyp min sermedinmi? Ay şonça wagt ýer ýarak. Gürleşmedik ha. Melehanam bahan edip gurun döşlüğüm soňa koydum. Soňjana daýar edim. Tonjan etdiňmi? Ay, gepem şonuna da. Can etmedim. Näçe? Belgisini yitirdim. Yoksa da sana belgisini berem nädir ha? Maňa näçe bersin belgisini? Uzak wagtlap gürleşip gelen soň işleýän ýerini, adyny bilensiň öýdän. Şonu sorýar. Ay olatlar kim sorap doray başga ýana getirdi, getirdim, gittim. Başga da men işmem ýok. Ay, Gam çekme dost. Gerek bolsa öňe sen ýaly ýene gelir. bol. Atacan kalkın. Atacan kalkın. He. Sen adım Nirar gelmin ya. Ben ýere diýmişim. Meni öýlençende boş oturup futbol görýän. Bilmedim. Sen bize adım niye bulduk anlattın? Kimi? Bizi. Nire? Niye bulduk anlattın? Kalkın gelip bile bak gittir. Sen adım böyle öldür anlattın. Arzu ediyorsun. Atacan kalkın bak. Nerede? Atacan kalkın. Ne mi? Kalkın bana gel. Hop ağzı. Gözlerimiz yağışıdır, yar yar yaralli. Toy beligi başıdır, yar yar yaralli. Ehli Türkmen gıyları, yar yar yaralli. Toy tomoşan akşıdır, yar yar yaralli. Yar yar, yar yar, yar yar yar. Bir gece kafa görsem öğrenimde yudurur. Yine de 5 yıl beklemez. Düşürüp gitti yani. Vay, bular ütküş betçilik eden oğa. Sen hem aydı berýän ay. Sen ýuwaşatmaly bolupdyr. Yine de başlayacak bolýanma ýygynyjy. Vay yoga, ýolda diýjekken. Tutmaýyn tutjakmy näme min? Hani ýürüp barmanam gel.
Vay, inecan gowum ýagdaýlaryň. Salam ence gowum ýagdaýlaňyz gelin. Senen bärde işleýärmi? Vay men berdi işleýän ene bilýäňiz-de siz öňüm gelýärdiňiz-de. Agyz, mende hoş barmy, şular mende hoş goýýarmy? Sen inecan han in gowus maňa mebel görkäs. Siz näme almakçydyňyz? Şu taýda bardatlardan aljak bolýan. He, hany geçin görüverin. Uy, inecan. Men ýugurjym. Atajan. Inecan. Atajan. Hiç kıyda diyor. Demek ence men daşarda size garaş beren. Vay yok dur. Gitme gel saylaş. Görüş gel. Bur. Gelin men size täze haritler orkadaýyn. Şular näýlek görýäňiz ence? Atajan görüşdürem ne heli? Oğdurlar. Siz an görüş. Yani ol radyolar mı ha? Elbette razı var. Ay yok, razı olmaz. Men siz görüm soň. Gel bolmam, gelmen mi kadiýanjygym? Görüveririz. Alo, inecan gowum ýagdaýlaň. Men mamajan hawa. Ýa wara şu keştelji gapçygym goýaýypdyryn. Wagt içinde ütgeşikde adam ýok bolyn. Ýygnak goýaý. Ýygnak koydum ence. Arkaýyn geliverin. Inecan mene barp bilmerin. Ýöne ertir ýugurjym uğratjak. Şoňa berip goýberäý. Bolýa arkaýyn geliversin. Tanardyma? Hawa tanaryn. Bolýa. Bor sag bol. Bolýa. Vay, Atacan bolayda başına dönün. Ay gelince sen ne yaladın mı? Men tep gitjek diýem şo gapçyny alyp geljek diýem o. Maňa derek bir özüňçe çöýdäýärmi bardatları? Vay men bağçany diýdim he? Babacan kimet aýrat ýenadyma jan ýenneje babacan boýundan bolsa özü gidip alyp gelämeli kenden şonu men ana işe de gidip bilmän otýan. Ulan mamotdan manu işe de gitmeli. Haçan ulan bejerýär. Haçan bilýän işden boşaýan. Ulan motlap işimden boşaýyn baryp şo gapçyny alyp gelip bermem nälik bolar ha? Wagt saňa dönen ýugurjygym. Ýekeje ýugurjym mara men. Köp bilen olsa gowur ordaý maňa azyrak iş düşerdi. Nereden gowmy? Gowy özüň näýli? Yaxşı. İşin barmyşyma? Ay yok, ütgeş işime yok. Neme lay? Dün gelnejem mebel dukanyny gapçyny goýupdy. Sen boş bolsaň şonu alyp öýe sürüp beräýdim. Menim gitsem boljak goý, meňe bulagym otlanmany. Häzir usta bermeli. Barýan, alýan gaýdýan gelnejeme berseň bolly. Bolýa, häzir eşigim çalşaýyn onu. Gidip gelýärni. Ýür, gaýrat berdi.
gerek gel meni senin yanında Atacan yere. Atacan? Kim ol Atacan? Atacan da men işte şimdi. Aslında özü geçecekti beri. Ulu devlettirmen hemimi meni verdi. O arada geleceğiz bilen gelende geleceğiz balatlar kanıttır meni hemimi. Ol Atacan, Mamacan enca yurdusu mi? Owa, tanıdım. Häzir menen galrandan size alıp gelýärim. Vale. Şu garlarla atlaryň şu içine bir. Vale. Sağ olun. Bolýa, sağ olun. Hani elimdäkiden bir hödürkerem yok mu henne? Neme däl ol? Bir ömür içmen goýan. Paran var, uğraş var, çektirme var, doğrama var. Oho! Yer Atacanlar. Yaman yüzün sark görünýär, ho. Yani halis ýagdap, burnuna ırmagda ýagdan ýokmu? Siz bir keyfim bolmaň sana. Odalam keyfim üstüne soğun doğrap tümmek korkutdy. Owa. Beh, o soğunu getirip bizde konýarlar. Näme bolsaň anaýdany, belki bizim kömegimiz eder sana. Owa. Aýdaýyn mı? Ay. Manyň Ya, hani aýdýan bolsaň aýt, näme bu? Gün gazetden bir gyý diýildi. Şoňa gitdi. Vay cana, cana. Bol bola da jany kimidi bola. Bileňe dost. Kimidi baram. Bir sereden saň serediýändir. Ey, şoňa da bir adam ýüregiň dökjek bolýar dara. Ata besetsene o. Hani aýtsana soňy näme boldy? Soň şol, wagtym ýok diýdim. Tekde şu soňa däýerledim. Okyýdym, belgisini goýup gitdi. Soňam bilen gelnejem kirýüje tapdyra. Şunu kirli uca salınmayanın geleceğin bilen okmu? Bu zorap değil ha? Yok ödüm, näl ho, balagym bilen bilet alypdyr. Seret, ne gyýdyň ady, ne salgasy, ne telefon belgisi var. Ülçü. Bula adı olmalı. Ay yok, düşünüp düşünmeden çok vardı ha. Bu ara bir köp boyunlu maşkalan çağat olmalı. Yine mesela için alma deydi, kurma deydi, ödümül, ya olmasa narul. Dilen ya doğonların mamı kadiyan şun. Doğru değil mi? Mun öňüne ýüzüne harp koşsan Güljeman bolupdyr. Onsoň gazet diýen söz bar. Gazetden öýmen gowulýan, ýöne haýsy gazetdenini bildirler. Ýöne ne, başka işim ýokmu o gazetden bu gazete aýlanmak üçin. Ýöne tapaýan ýagdaýymda da diňe jaň edip ötünç soraýmasam. Ali, karar yalançı oğlum da. Be. Yaman ada seyre ada kene ya. Ülcü. Be. Bolla! Näme?
Helen mene günüme koymadın can edip. Sonra mı lazım diye. Sonra? He. O men uğradan dükkanına var qaytdım ha. Şonda satıcı kim? O yüz var o. Satıcı kıyız. Menen bilýän şoň satyjydygyny ýöne maňa has anygyrak aýtsana. Menen bilem o koşanın köp var. Ýöne ginejeme şo barda köp bilýär. Şo barda dinlesen 2 unnam oturmaly. Ya da telefon belgisini alıp bereyinmi? Sana değil mi? Bilip beräýdi Atajan. Atacan, sana ýene janyň bilesi gerekmi? Vay gowdygyny, häzir SMS-nen ugradýan. Ya hol dost. Meni közüm gittim alcırayan. Geçen zaparım barıp yanına var. Alcırak näme dip näme oýaman bilmedim mara. Däl o meni. Koyaysana can ol, ho. Nire bildirmedin ay. Bari yani bildir ettin de şu an. Bunu sen boşap var ya. O zaman ağaç çıkarnap. Nereden haişine gideyim ben ha? Ya men ýene alyp ber diýsen alyp beren ýöne sen bor diýsen bolýa. Men ýek koydum barmagına alcırayan düşünýän. O bir gidi. Dahan üçün bor diýen ýarakdy ama. Bir zat düşün bor diýsen bolýa, ho ýöne gidel dost. Ay bir hille o dostum var. Ol bir zat diýil. Ay ne da? Ay ne sen şey dönü. Bağlı gitmem olsa. Bana bir içip dokça gitsen odan galiba. Şunu mu? Dokça gitsek bolýa diýen ol. Ýöne 3 türlü nahar ýedin. Ay bolda. Yani Umur diyen mi? Umur deme o. Gitmem olmaz. Boldy mı? Aşağıdan dermanı yok mu yanında? Bayağı da hiç çekilip olmuyor. Ya sen gitmesen başka dermanı öller ýaly edýän seni. Bolya ha, bolya gidecek. Bolya mı? Bolya gidecek. Yani yolu da birazcık büyümünler yazacak, biraz alalı belki yer yanlı. Yolu. Doymadın ben terime. Yok yani mumma ediyen ne yapayım? İyi bir çıkıtsan o da yolu da. Bor ýol gidelim lay. Bolya yok. Dur. Sen şoğulak şoğulun gurrundaş bolanmalsan, gör näil şoğul makala vardı. O barada hemme dilin yalan adam vardı. Ana, şimdi hemme şo barada yaptı. Waýaň özi gurrundaş bolmada atam radaga. Bakana tapyp ýyl bir zat bolly. Yaşlar adiyeti olup bir zat yazmasana olmaz. Näme diýsene? Hayretmen gitti yalanı. Ýene tutturmasa näme? Tutturmasa ol atlaşsa sen uloglu kovala. Garaz ertir şo söhbetleşip men onda dursun. Eşitdiňmi? Vallahi yani ayağım uğradı. Ben aylanacak yerleydi. Näil aýlanjak? Ay ho şu çoğatta aylanmak mı? Ho yo hiç yapı yo. Bir gidip durýdy. Ay gidipdir deyip ho şu çoğatta aylanmak mı? Bir gelir çoğat bolla o zaman o mun çoğatta aylanıp o bırak almasanın bir şeyler bir geri çıktı da. Hiç ilemde.
Sen bir görünsüren bolup aýlanýar. Ho, hıkkıllap bölünýär. Olya. Näme delidini? Ýene bäň aýlanşdyr. Men bäň özüm görüşdürün bolýam. Bar bu wagt itilme der aýlan bar. Der. Tanartym berdi. Ya o tanamada etmedin ha, tanam. Aýlanşdyr wagt itilme. Bar. Hala. Salam. Yine sen mi? O men. Yine dostunu diýiberdimi? Ýok. Ondan hem çeňeldi mi? Men dostum öyle. Yaxşy üçin neme bil oralıydık bolun. Bir yerine ýetirmeli şu. Salam. Salam. Maňa ýene siz bilen söhbetdeş bolmalydylar. Demeden meni hazır yol başlar çağırdı. Bolmasa siz başka sesler bilen guruldaş bolayın. Merdan vardır. Yine de başka oğlanlar vardır. Men howluk ganay. Bu durumda nire var ýa? Maňa Melehanla guruldaş bolmalydylar. Halen şey diýinde. Melehanam hem çygyp oturdy. Eder iş tapman. Olmasa Melehany side goýup gideýin. Gelýänçe guruluşda otur. Oňa öde bile diýem oğam men. Ya onu kim bilen? Oňa seretýänler bilen. Ýogsa da häzir agam gelmeli. Melehan barada şolum köp zatlar bilýär. Olmasa siz şoň bilen guruldaş bolaýyn. Bolmaýarmy? Ay maňa adam şekilli guruluşyp bilýän biri bolsa bolýar. Guruluşa. Garaşyň on nädir? Geler ol. Dostummuş. Ho. Turdun da mı? Bu zatlar satlyga, müşteriler ýertenäme diýer. Yo, encek gerek doydum gerek gel. Nahar ödürleýän ýok berdi. Tur. Yatmak bolun. Tapdymlar. Ay menim arkaň gözlerini ala vermeni yumuşacık gereken erkeläpdin ha. Bene canım şu. Bene canım sen. Ay tapşanyr yaman olup duray. Halis günme oýa nokta tapal şunday. Bolu Ama ben sermän bu. Bu sürýär. Ay näme bollay? Maskara etdim näme dostum. Yo, şu dämi şol bu? Şol şu. Şol ýön gaýartyrma näme? Ay men ne bilen ho, men ýürekmi ýaktyn ha. Sene bardy ulow ýerde ýat meniň bar ýanyma. Yo, yataryn onun şoň şodugyny şoň özür bilýärmi? Ýatary da maşyny. Bor, yatar, tuzurma onu ho men bar. Bolýa bar diýär. Bol tuzurma onu baran ha onu ho. Bol. Yo, şo däme ho. Däge, bayram. Başkaça düşünme. Indi näme gerekdi? Gidäýin de maskara etmejek bolsaňyz. Elecan, gelişikdim boldu bolyn. Ýöne ýakyn diýenler dogry men sen üçin geldim işte. Ön sen üçin geldim. Yok. Ön Atajan uğrattı men bäri. Bilýän ha. Ben şu edip men sen üçin geldim. Aýoglar gidäýde maskara etmejek bolsaň. Bolýa men gidýän. Ýöne ene geläýinmi? Şu wagt bir git. Bolýan da men ene gelelim. Neçede çykýan işte? Hiç açan.
Atacan görmedin mi? Atajan aňyr gaýlawdy, atlar akitdi. Ha, haçan gelerkä? Bugüne uzaklygyň aňyrda bolar, akşam geler gijrap. Bolya. Bar. Bol. Nesil gazet diýdimi? Alo, salam. Nesil gazetiniň belgisini beräň da. Ha, belleýän. 37. Aha. Bor, sağ olun. Alo, salam. Nesil gazetimi ka? Bağışlan. Gül Cemal'ın gürleşip olur mu ka? Salam. Tanıdım. Atacan ilan ölcan etcek deyip Oo. Atacan öl şu tuğrukta değil mi? O şu yerlerde de öde. Öyle siz arkayın geliverin, ben onu özüm Aydar. O üçlere geleyin. Bol ya, sağ ol. Atacan ne hile adam ay? Ay Atacanlar da. Kaçan gördün başa gaytırap. İlle gögün vadıra meydana o. Siz vur beytmelerle kenne. Ay bugünler has dili düşüp görünsün götürmeye o mansat derler. Näme diýseňiz lan? Gowsy men söhbetdeşligi siz bilen edäň. Ay o bir hil olmaz mı? Hiç ilem olmaz. Bölüm müdürümü de hemme de düşünür. O maňa düşünür. Meneme boşarman şunu işe. Size ne biçim arayan şin bolya diýmesem ýöne bir hil öde. Hiç ilem der. Başlaýalyň mı? Bolya. Ýörüň beýlek geçäýin. Ýür. Yerdan, oğlanlar firmada gazet ýazyp durdylar. Hawa ne? Arak gelen habarçy ýazymy? O şo ýazdy. Tuğramy howur köp bolsun, surat tamam. O suratym var, men barada ýazypdyrlar. Doýan dost. Sağ ol. Atajan, merdan marada gazet ýazypdyrlar ha. Hani? Näme ýüzüň itgediler? Gat görýärmi? Nämen gurruňy? Nämen gat görmeli men seni? Ne şu söhbetdeşligi? Yok be. Ýöne seni kaçan yetişdiň emma? Kaçandan şu ömrek de gelip kalis günne koymasam benim rabi olma. Ay men ona aýtdym. Sen bilen gürleşen soň bir hil bolmazmy diýip. Ay o da diýdi kaçan görseň ýerinde ýok. Jaň etsemem müň bahyna tapýa gara şey dip kaçıp ýör diýdi. Jaň edenliýim alýa diýe sen var. Alýa diýe? Hawa. Sen onu düşündürmedin mi ýagdaý? Näme üçin jaň etmeýänligini? Aýtdym men ona ýagdaý. Dinläýinem diýen o.
etdiň? Owa. Ay bolýa. Kutlu bolsun. Howur köp bolsun. Sağ ol. Dede, doğru dep berdi. Hayda. Oo. Görýän. İşek mi? Yo, sağ ol. Atacanım olup görüşünü söyleyeyim şu günler. Ya ne mutlu. Ay önkülüge yok. Şol habarçygy sebäpli öýdemem şol atlara. O atlarla işim yok men. Mene bilýän atdan başga zat bardy pikir etmeni elmem degen o. Sen erim olayymyza şol atlara ulaşdyryp ýöre. Näme diýäň aýsyn? İşte narım diýärne. Yo men sana düşünýän. Söýensiň gowy berensiň ýöne dowasyň gowy nykmalyla. Iň bolmany düşünjämeli. Yo güler ýaly. Rahatmam şuýda. Güllürsen güllerin ne o? Yön Atacan özü bilen näle men bilen güründeşik bolan üçin bir hyl bolup ýör. Bäbi söýünämi işlesin ay? Senem tapýan ay bir zatlar bar ha. Her kim öz işiniň aladasy bilen düşünýänmi? Ýöne Atajan diýär pikir edýäm-ka. Atajan, iyi içmeyecek değil mi? Yo, men aýjak, gidiberin siz. Şoňa hiç ýün şeyde oturýarsyň. Ay edil oň üçin ýüzüň salap oturmasana. Habarçydyr 2 günden ýatdan çykarar. Şol meni alapdyr diýip ömür boýy ýatda saklap ýörme-de. Gep onda därler. Onda näme de? Bahyr şoňa hiç ile gödeglen idem. Soň habarlaşar diýen ýürüňem ikinji gezek görmek üçin diýdim. Yani bir zat edip onu ýene görmeli. Ýene maňa ýüz berjekmi, bermejekmi? Esas zat onu görümde dilim tutup başga zatlar gurulaberýär. Men onu birinji gezek görümde haladym ha. Ýöne soň habarlaşar diýip näme şu aýtdym kamay. Baybo. Şey diýsene dost. Salam. Salam. Siz beri keypinde mi? Hoy, mene dükana gelme. Sizem dükana, bir zat almakçymy? Yok. Mene birine garaşýanma bir işdeşim gelmelerde. Ha, şeydemi? No. Bor, sağ olun. Vale. Mene sen kana. Gelin bagyn. Owa. Agay diýen maňa daşynda kim duşandyr öýtdi? Kim duşdy? O ýüregi düşkün Seyf bar ha? Şo duşdy. Ýüregi düşkün Steve. Owa, şo birden şo bolup çykaýmasyn gyz. Gurrun berşiňe öra ýüregi düşkünçligi şoň kaming diýe. Ýok logy. Ola bir hili sady, Köp bilmiş mekir. ak ýürek, Yeňles kelpeň. gönümel, İçi gara görüp. sypaý salihatly görnýär. Eýem o arada onça maglumatyny edip ýüňnap ýetişdiňiz. Men diýän mä no del. Ya arzu etdiň zatlaň sana atyrsyňmy? Ýok logy. Şol aýdan zatlaň şonna baýalak bolup dur. Arzu edibem oturma. Şol aýdan zatlaň ýarsy dogry bolaýyna da men diýänim dälir. Ýür gidelle.
Merdan, Oh. şu edek Melihani çapığa koşturucu. Baba canım ne mi diyen olsa şonun niyetinle. O bayram ağa var ya Halipa Feyiz. O da diye yaşa koştur diye. Şu edek yer almasa zat bilmedim diye. Atacan. Arada Gül Cemal gördüm ha. İneceğin yanına dükana vardım molin. Bir seresem ağırdan Gül Cemal el yara. Gözlerime inanmadım o. Başka vatlarda gurun tapmadın mı? Sana da düşünür yerler şu haber çıkıydın adını tutayan molin. Değerlere veriyorsun lan. Dine şoğuydu vardı gurun da barda. Bir at vardı gurun eden var. Ya olmasa ulo vardı gurun eden var. Dine şoğuydu vardı da. Şolar doğan mı kaya çorum ka? Öyle deydi. Ya doğan ya çorum şol kız var ha. Be. Men edip bören işlerimi. Eğitmeler derlim. Doğrusu şu zatlar ne hemşin edelim öğrenmem bilem o. Bassaçlık olaymasa. Yok görüp bilerden ona arkayına aydılacak. Kimden maşkalamız açınası olan son çağrılıktan bile ölmesin. On son ol hem işi ehli zatlı menden ökte geliyor. Menem ona bassaçlık ediyordu. Ben karaçının bilen ondan öngde olasın meliydi. Yine niye mi bolasın gelen bilen bolayam ya. İçimde kaynayan yalam on sayılan atım ekiden kovulup çık ya. Melekhanın adı çukural ver, bahar kişinin gurrun atacan olaydı. Sen hem gelmen on üstün yetirip de. Vay, sökkötteşlikdir da. Bir gün oň bilen eder, bir gün seň bilen eder. Bahar gepem şonda da näme üçin ilki oň bilen, men bilen näme? Ondan şu wagt näme üçin bilmeýän. Sen atacanla sökkötteşlik edäýdi. Yo, ogurun godgamy. Sen özüň üçin gowy. Melekhan Cemile jaýly dökman ýeňje olar. Sen hem şol atlar öňünden gören habarçy borsun da. Şimdi barjak ýalam ýa. Sen bar. Atacanın sen bilen sökkötteşlik geçşerini men guwa geçýän. Kanana pikirlenip göreýin. Pikirlen. Elimdäkine mokap bolanmasan ýerine beräýin. Uy, mana başga ýapjakmy? Mun başına yapacak adam hükman evine getirin deyip sargap koyuyormaz da. Sağ olun.
tuğulama. Melehan çapor çıkarayın isen çıkaraycıyım. Doğrudan. Hava? Ekmem umid edýär Melehan çapyda birinji yer alar diýip. Alar, ökban alar. Terede. Ataza, gelinceğin qoğuren gurrunu geçayeli. O näle? Eger yan gurrunu doğrudan çınargadan olsaň, ýygyny toýa ýat goýarayeli. Olma bolman Nurmat. Onu gidivermeli. Owa. Sağlıkın gelinceğine verersin, bolýarmy? Gelineceğim öz bilýär oň salagyny. Bilýär? Owa. Baksam doymon yarım ey. Kalam deyin o kaşlarına, sadap deyin dişlerine. Kalam deyin o kaşlarına, sadap deyin dişlerine. Örüm örüm saçlarına can ey, baksam doymon yarım ey, yarım ey. Baksam doymon yarım ey, baksam doymon yarım ey. Sülüp varmak iş edindi, sayılın yansın her üç bölümde. Sülüp varmak iş edindi, sayılın yansın her üç bölümde. Bal doğduğum hurşedinle can ey, baksam doymon yarım ey, yarım ey. Baksam doymon yarım ey, baksam doymon yarım ey. Alaslardan atışında düşümdesin ey her akşamda. Alaslardan atışında düşümdesin her akşamda. Kara saçın çolaşınla can ey, öpsem doymon yarım ey, yarım ey. Öpsem doymon yarım ey, öpsem doymon yarım ey. Kara gözüne mayılım, sensiz geçme günahımım. Kara gözüne mayılım, sensiz geçme günahımım. Devin bilin men demanayın can ey, baksam doymon yarım ey, yarım ey. Baksam doymon yarım ey, baksam doymon yarım ey. Baksam doymon yarım ey, baksam doymon yarım ey. Senin burada tapaya. Bir daha da açılmışım. Bu kolacağımdan yörek'e çıktılar. Yöne birini tanıyan olaymasınlar. Oğlum var. Bir zat yok, sesini çıkarma.
Hemen belli zat yok. Ya burada bollu mu? Ya beni aradım. Aytmalı bora. Geleceğim. İren canlı bir yerden ikisini bile görüptür. Onun arasında bir zat var ya. Ne var ya? Onun ikisinin görep başı, Halişanın görep başı yani. Halaşanda ne yapıyor ki? Vay mungur kıyarına düş ya. İyi can ben merdan Halişanın ne diye. Ay bolum ne mi? Merdan men çağırıp dostum bile önmüstüm. O değil mi? O ne emes o? Ay can dostumuzun aramının yakınlaşmak için o değil mi? Sen o ne diyorsun be ya? Hakikaten kelle mütü yapıyorsun be. Yaktın. Sen Enecan'ı dostunu tipiyorsun ha. Ama orası dostunu Halaşan'a kendin. Halaşan ne? Uy! Siz Enecan çünkü da sürülecek bakıyorsun bu. Oğlum. Yanlış düşünüp öğrenim kendine göre. Ben Enecan çünkü ne? Enecan'ın doğunu Gülcemal'a o da sürüye gidecek bakıyordum. İyi can ne mi? Enecan gördün mü yan yolda? Bolon mu? Burayna. Bar o joyda görüm. Kakım gödüyanca kok koyuyor dağırdan veripti. Ece, Atacan kakım aydayda başka yer geçiriyor. İyi, satıp geçeceğim. Ine gayrat edin biraz. Atacan kakama gelince alıp berersiz bolayım. Şuna alı sözlerini şoň yanında aytsanız derrelçik yer ve yer eder hemme dady. Hani yoş olun ben kino böyle. Ece kaçan getirene gelince. Ne ertir biz sehed almana gideceğiz. Atacan kak acek gelinge menecan yağulmay. Onunla mavcu giyim. Kaçan yerlerimi de görmeni giyete. Bizem görürler. Size ürkütecek geleceğim sana. Ana en azından sizi görüp durup Gülcemal te alyansam sizi ürkütecek gel. Oğlum sizi görüp böyle gelmen mi ne mi? Me gör. Yani gör yani. Ne yapacak? Ardu geçecek. Şöhret verin dedilerimi. Toylar tut ya halkımı, toylar tut ya halkımı. Şöhret verin dedilerimi. Sap bedevlerimi, sap bedevlerimi, sap bedevlerimi. Kanatım ya yalasmana. Sap bedevlerimi, sap bedevlerimi, sap bedevlerimi. Kanatım ya yalasmana. Kutlu olsun dostum.